102-nji jelese tefsiri Kuranymyzdan we 19-njy jelese Sure-i Al Imrandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dersimiz Sure-i Al Imrandan 31-nji aýat, 32-nji aýata gelip ýetigli. Geçenki dersimizde Rabbimiz Allah tebarek we taala gaty gorkuzdy. Näme hakynda? Kafirler bilen dostluk etmäň diýdi. Ve her nehwi kafir jamaaty ýani walahim gawurmeklik, kalben gawurmeklik, gatnaşmaklyk, içer maşgala bolup gatnaşmaklyk, Bilelikde baraň şoporun baraň gezelenje çykmaklyk, ýene bir zat etmeklik Allah teberek we taala hiç bir hakyňyz ýok diýdi. Bir wagtda biri edasa näme? Ve men yef'al zalika feleyse minallahi fi şey'in diýdi. Her kim şeýtse Allah Taala bilen şoň iman taýdan hiç bir taalluky ýok. Dili aýtýar la ilaha illallah Muhammed Resulullah diýip, emma Hudaý Taalanyň ýanynda kabul däl ýani. Ol bir tehdit. Ondan bärde-de şu wagt öz musulmançylygymyzda-da kafirlerden başga hiç bir günäkär jemaat bilen, ýagny günä edip duka, şo bilen bile oturyp, turup, ýoldaş bolmaklyga asyl hakymyz ýok ýagny. 140-njy aýat Sureýe Nisada Allah tebarek we taala şony gaçyklap aýdypdyr. Näme diýýär? Wa kad nazzala aleýkum fil kitab. Gatdan biz Allah şu Kuranda hukm etdik. Nämäni? En iza semi'tum ayatillahi eger eşitseňiz ki eşitseňiz näme? Ayatillahi şerigaty. Yukferu biha kufr edilýär. Şerigatyň hukmuna masgara edilýär. Şerigatyň hukmy depelenip dur. We ýestehzeu biha masgara edilýär. Inkar edilýär. Şerigata ters bir jelese gurupdyrlar. Allah Taala näme diýýär? Fela taqudu ma'ahum. Şolar bilen bile oturyşmaň. Hatta yahudu fi hadisin gaýri. Başga bir gürrüňe sowuşýançalar. Fark etmeýär at çapgy bolsun, fark etmeýär dutar bolsun, fark etmeýär gitar bolsun, fark etmeýär dans oýun çykarma bolsun, fark etmeýär arak içme bolsun, fark etmeýär tirýek çekme bolsun, fark etmeýär gumar bolsun, haýsy bir üýşmeleňi ki aşkar günä edilip dur, Allah tebarek we taala näme diýýär? Fela taqudu ma'ahum. Şolar bilen bile oturmaň diýipdir. Hatta yahudu fi hadisin gaýri. O jelese sawulsa, işiň düşse barsaň bir amaly. Otursaň näme? Innekum izen misluhum. Siz-de aýny şolar ýalak diýýär. Asyl parhyňyz ýok diýipdir. Ýagny günä etmeýän adamlar günäkärler bilen bile oturyşyp, şoparynda bar dost bolup goşulsalar, Allah tebarek we taala Kuranda näme diýýär? Munafyk siz diýýär-de. Ki geçen gijede sizden gürrüňi geçdi. Ony öwürläp aýtmajak bolýan. Biz şu wagt öz dostlugymyzda-da şeýle bir dost ki, biz bilen-de dost bolsun, duşmanymyz bilen dost bolsun, asyl kabul etmeýäs. Sen aýallaryň bilen boýdaş bolsun, seniň duşmanyň bilen-de boýdaş bolsun, hiç kabul etmeýäs. Muňa nirä bakyp durmaly däl ol. Göwrän çekýän, musulmançylykda-da şeýle. Ýöne hatyň belli etmeli-la, sen haýsy jemaatdan sen? Ibrahim aleyhisselamyň hakynda hadys gelýär. Hazreti Ibrahim aleyhisselam wagty şu odun otlanlarynda garlawaç şu gelip odun depesinden suw guýupdyr diýýär. Paşlak ki ýokary bakan kelte diýerler. Paşlak gelip diýe üfläpdir diýýär. O-da şe heýwan bolup hatyny belli edipdir. Biri ody ölçerýän bolupdyr, biri ody söndürýän bolupdyr. Bizem şu günki gün ynsan bolup, musulman bolup, La ilahe illallah Muhammed Resulullah iddia edip, hatyň belli etmeli. Dost dost, mamla ras. Haýsyndan sen? Haýsy jemaatdan sen? Hudaýlyklymyň ýa Hudaý Taala tersmiň ýa? Ýogsam Allah Taala Innallaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi nari jahannama jami'a. Şol şoparym jeleselerde oturyşyp turşup ady musulmançylyk bilen gelen adamlar alsa näme diýýär? Munafyklar diýýär, kafirler diýýär, bileti cehenneme saljak diýipdir. Olar iki şon ýaly jeleseler tutýarlar, halal berip, olaryň dinden çykarlygyna gürrüň ýok ýani. Bilemki adam musulman şon ýaly jeleselere barsaň, munafyklygyňa hiç şek ýok ýani. Hala tefsiri Kabuly, jelesäň ahyrynda köket diýseň kökedeýin. Açyk. Hanefi mezhebiniň alymy näme diýýär? Haýsy bir adam meň ýüregim dogry diýip, aý şuny ýazypdyr ha. Ba niýeti delpaki. Ýüregim dogry diýip, günäkärçilik jezasy bar goşulsa, munafyk şo diýýär. Bunu uly hondaçlar. Onsa da Allah Taala näme diýýär? Feleyse minallahi fi şeyin. Bir adam kafirler bilen dost bolsa, şol Allah Taala bilen hiç bir taalluky ýok diýýär. Şu Allah tebarek we taala çyndan gawy görmeli zat Hudaý Taalany. Sen şu bir şu ataň mobaýl berse bilýäň. Ta şu döwler gider şu ýadyndan çykma falan diýip diýip. 1001 ýerde de aýdarsyň ony. Bir saňa sagat berse. Bir saňa haýýat alyp berse. Bir saňa maşyn alyp berse näçe bolarsyň, ey? Hudaý Taalaň beren zady tamam bendeniň bereninden göňde. Bendäň bereni dadymçylyk, Allah Taalaň bereni doýumçylyk da ola hemme zady beripdir kim şeýden. O şo Hudaý Taaladan göňde imanly adama hiç zat ýok ýani. Şondan göňde kim bar ahy? Hemme zady şoň elinde. Ýani heýfiň gelýär, näme bilýäňmi? Hemme zat Hudaý Taalaň elinde, Hudaýdan gaýry gorkmaly. Näme manasy bar? Gaçamasynlar, gidamasynlar, ürkamasynlar, falan edamasynlar. Hidaýet Allah Taalanyň elinde. Gümrahy Allah Taalanyň elinde. Ýene töwereklerde gözler bilýäň. Halk, halk, halk diýip gezip ýörler bilýäň. Ozam ondan hem Allah tebarek we soňky aýatda näme diýdi? 29-njy aýatda Aşkara kafirler bilen dostluk et, penhani bolsun. Allah Teala men bilýän ony. Kul in tuhfu ma fi sudurikum aýt şolara. In tuhfu ma fi sudurikum ýürekdäki zadyň basyr, ew tubduhu ýa aşkar et, ýa'lemuhullah Allah Teala bilip dur. Ve ya'lemu ma fis semawati ve ma fil ard. Sen ýüregiňdäki dursun, asmanlarda näme bar, ýerde näme bar. Şunuň hemmesinden Allahdan habary bar. Pes onda ondan basyryp boljakkä, bendeden basyryp basyryp etseň boljak, Hudaý Tagaladan basyryp boljakkä, o tadan gorkmaly ki, Hudaý Tagalaň ýanynda merdut bolamaý. Hop, nesihat berildi, indi gulak asmasaň näme? Ýewme tejidu kullu nefsin ma amilet min haýrin muhzara diýe. Ine kim kyýamat bolanda, öwrülip dirilemizde, Allah Tagala dergahına baramyzda tamam eden işiň hazır boljak şeýle. Tamam min haýrin muhtara. Tamam namaz arada hep video ýalagyp hemme görkezjek şeýle. Başa näme? Wa ma amilet min su telki edip durunda. Ola da şo dursun hemme gözüň öňünde. Adam şonda arzuw etjek diýe tawaddu law anna beýnaha we beýnehu amadan ba'ida. Wah men bilen şu günälerimin arasynda bir uzak fasyla bolsa, uzak uzak bir meýdan bolsa-da, menden daş bolsa diýip şonda arzuw etjek diýýär Allah Taala, şondan gorkuzýar. We yuhazzirukumullahu nefsehu. Allah öz zatyndan gorkuzýar diýýär. Şondan gorkuň ki otak barsaň diýýär, otada ýer ýumrukdan peýdasy ýok. Wah beýtmelilämiş, peýdasy ýok danda. O da sen şeýle bir jan çekaga sen. Wah, sakgal goýmamışdyk. Wah, hijap raýat etmemişdik. Wah, mährem namährem habardar bolmamışdyk. Wah, kafirler bilen dost bolmamışdyk. 1001 däne wah aýdaga sen. O taýda peýdasy ýok-da. Allah Taala ne gorkuzýar, Hudaý Erhamur Rahim geçjek bolsa geçip başarýar ki, Hudaý Taala bir söz aýdypdyr, şu iki bolmaýar. Ma yubaddulul kawlu lezi, ertir kyýamat bolanda, şo taýda adamlar uruşjaklar. Her kim öz şeýtany bar gapdalynda, şo-da geljek gapdaldan. Başga gümrah eden adamlar da geljekler gapdaldan. Onuň şonda uruşjakly adamlar. Bul etdi, şol etdi, bul etdi, şul etdi. Meni şu gümrah etdi. Ve kâlellezîne istud'ifû Aýagy şahsda galanlar, ýagny ylymsyz adamlar. Ylymsyz adamlar. Lillezîne istekberû o kufr, tekepbür edip ýören, başlyk bolan adamlara näme diýerler? Inna kunna lekum tebaa. Biz size tabygdyk. Biz-ä siziň yzyňyza düşdük. Fehel entum mugnuna anna min azabillahi min şeý. Allanyň azabyndan bir entejik zat alyp başa aýryp başarýaňyzmy diýip diýe şeýle diýe, uruşakla diýe şo zady bir-birinden. Olar da diýip aýtjakda diýe şeýle şeýle biz hemejemiz cehennemiň odunda. Enahnu sadadnakum anil huda O gümrah edenler näme diýjekler? Enahnu sadadnakum anil huda biz hidaýetden sizi ne zor bilen gaýtardykmy? Ba'de iz ja'akum. Size hidaýet geldi, özüňiz taby bolmadyňyz diýip aýtjaklar. Hum Allah Taala ýalbarjaklar şonda. Rabbana inna ata'na sadatana we kubara'ana ya Rabbi Allah. Biz şu ulakallarymyza taby bolduk. Kubara'ana kebirdiň. We sadatana başlyklarymyza taby bolduk. Fe adalluna sebile. Ya Rabbi biz ýoldan şuny gümrah etdiler diýýär. Rabbana atihim zi'feyn minel azab. Ya Allah şu gümrah edenlere iki barabar azap ber diýip, gümrah bolan adamlar şu öz başlyklarynyň tersine doga etjekler ýa kıyametde. Ve adalluna sebil. Rabbana atihim zi'feyn minel azab. Vel'anhum la'nan kebira. Ya Allah, ulu kan rahmetinden şular daşar lanet et diýip diýe, şu taýda ýalbarjaklar diýe. Şu taýdan ýani gaty habardar bolmaklyk gerek ýani. Gumrah, bir adama gumrah bolýar özi. Bir adamy gumrah etýär. Hudaý saklasyn gumrah etmeden. Gumrah etýän adam dige nahaýat gumrahy diýýär da. Bir adam ýoldan çykýar, bir adam ýoldan çykarýar. Ýoldan çykmaň aňry başy näme? Ýoldan çykarma diýýär. Özi tilýekeş, halky tilýekeşlige çagyrýar. Özi arak, özi halky halka çagyrýar. Özi gumar oýnaýar, halky gumar oýnaýar. Bir bar, o-da eger haky ýadyma gelse, bir bar ýol ýitirmek, bir bar maksat ýitirmek. Ýol ýitiren adamy ýol köketseň ýola geljek ol. O-da bally şeýle däşi, şijiresi. Kuran beý diýe, şerigat beý diýe, Henefi mezhep beý diýe. Diniň yzynda tarap, bilýäňmi? Ýol ýitiripdir, ýöne haka ýetmeýän ýoly bilenak. Bir adama maksadyny ýitiripdir. Maksady näme? Haý-höwes. Garaz, ol öz isleglerine ýetjek o. Makam taýdan, mensep taýdan, riýasat taýdan. Oňa hak bilen batyl äsem parhyny ýok. Maksady ýitiren adam ýola getirip bolmaýar. Men ýol ýitiren adam bolsa, ýoluň yzynda da. Sen şu wagt bir adam baş hyýabanlarda bir ýoluň yzynda biriniň öýüne barjak bolýar, ýol ýitirip dur, ondan soraýar, mundan soraýar, ondan soraýar, ahyr näme etýär? Dige ýola gelýär, maksadyna ýetýär. Emma bir adam maksat ýitirip dur. Külen oňa ýol mesref diýär, hemmesi oňa ýol, o şu öz haý-höwesleriniň yzynda. Ol adam ýola getirip bolmaýar. Olam şu taýdan Allah Taala sen nesihat berdi we yuhazzirukumullahu nefsi. Kale la tahtesimu ledey diýen aýatyň ýeri. Allah Taala şu zady gurşaly diýerden gumrah bolanlar, gumrah edenler. Kale la tahtesimu ledey. Allah Taala näme diýer? Meň ýanymda uruşmaň diýer. Ve kad kaddamtu ileykum bil vaid. Awal men pygamber berdim, kitaby berdim, şerigaty berdim. Indi meň ýanymda uruşmaň diýer. Ma yebeddelul kawlu ledey. Meniň ýanymda söz iki bolmaýar diýer. Sogabyň kän beferma cennet, günäň kän beferma cehennem. Iman ýokmy ebedi cehennem, iman barmy ahyrynda haýat cennet aňyr başyna barsa. Mä ýubeddelul kawlu ledeý. Söz aýdypdyr Hudaý Taala şu sözi iki bolmaýar. Şu bir zat diýipdir-de, ebedi cehennem bar, ebedi cennet bar. Haýsyna barsaň baramaly, dige soran bu taýda ýalbaranyň peýdasy ýok ýani. Wa kad kaddamtu ileýkum bil waid diýýär. O men aýtjagymy aýtdym, diýjegimi diýdim, indi peýdasy ýok. Indi şada bir gaede Hudaý tebarek we taala hoş bolan olakan gün bar biziň öňümizde indi. Isleseň islemeseň baş. Hulasa biz çebeka çeneha öljek. Muňa hiç şek ýok. Isleseň islemeseň şu gabra girdiňmi, şu gömdülemi, adamlar gaýtdylarmy, şu ruhy ke çykandan soňram ruh gitýär asmana diýýär-de. Gawy adamyň ruhy şu öldümi öldi ruh çykýar gitýär arşa garşy gitýär diýýär. Oma Allah tebarek we taalaň şol arşyna baryp Allah tebarek we taala sejde etýär diýýär. Ta adamyň ýuwýarlar, zat etýärler, ýuwga salýarlar, jynaza okaýarlar, zat etýärler, hom şonda şol jesediň depesinden gelýär diýýär da. Ýaňky ruh. Şo alyp barýarlar, şo ugradylar, ruh gelýär diýýär şonda. Pygamber Hudaýdan şonda aýtdy, şol ruh bu gadry hoş diýe, kaddimuni, kaddimuni, çarmak iki döwrün, çarmak iki döwrün diýip aýtdy. Hoş diýe, şol jennete barjaklar çarmaz. Otam şondan gabra salarlar şol, otam bärden gargy pargy goýup gumlarlar. Hudaý saklan gum guýuşlar türkmenleň najoş. O ýuwaşak guýaň, gühür de gühür gardaş, men daşyna wahşet edýän özüm. Ýuwaşajyk guýaň şoňa guýaňyzda. Bär guýýarly gumda. Gum guýdulam hawa gaýtdyňmy şo ruh öwrülip gelýär. Ýamaşadan. Tuadu ruhuhu diýip pygamber diýýär. Ruhy şoň diýýär öwrülip getirilýär diýýär da. Onsoň en şu jesede girýär. En şu ýataňda näme bolup ýatýaň? Ýataňda ruhuň çykýar. Onsoň Oýananda turýaň ýamaşlardan. Eýni şo gürrüň şi. Näme? Allahu yetewaffel enfus Allah Teala janlara diýä haçan hine mewtiha öljek wagtynda. Wellati lem temut ölmedik adamyň da janyna diýä haçan fi menamiha ukusynda diýä. Iki wagt biziň wujudymyzdan jan çykýar. Haçan biri Ýeteweffel enfus hine mewtiha, öljek wagtynda. Welleti lem temut, ölmedik adam fi menamiha. O ne ukuda da janymyz çykdy da ruhumyz. Oň şu ýatan adamyň iki ýagdaýy bar. Ýa wagty dolupdyr, ýoga-da wagty dolmapdyr. Feyumsikullati qaza aleyha'l maut. Ol jan, ol ruhy kon wagty dolupdyr. Allah Taala saklanýar diýýär. We yursilul uhra ila ajalin musamma ol ruhy kon wagty dolmapdyr, ýamaşadan iberilýär diýýär. Her günde şi ölüp dur, dirilip dur, ölüp dur, dirilip dur. O tada dige şo tada, eýle şo gürrüň ýamaşadan tekrar bolýar. Şeýle turýaň sen, gözüň açýaň, gün dogupdyr. Sagat näçe? Bir wagtlarda adam bir şeýle bir gaty ýatmaň barda, zamanyň, mekanyň ýatdan çykarýaň. Şeýle turup dur töweregiňi gözleýäň, nirde men diýýäň-da. Nirdedigiňi-de ýadyndan çykarýaň ýani. Gaty ýatýarsyň her göre. Onsoň şo tada ruh girdi içerik. Onsoň şi gömüp barýan adamlaň aýak sesini eşidýär diýipdir şonda pygamberimiz ölüp ýatan adam. Içeride hem şonda üç däne sorag bar. Men Rabbuk, ma dinuk, men nebiýuk. Men Rabbuk, Rabbyň kim? Jogap bermeli. O tada kelledäki ýüregi dile gelmeýär. Ýürekdäki dile gelýär. Ma nebiýuk. Men nebiýuk, pygamberiň kim? Ma dinuk, diniň näme? Üstüne jogap berdim, hawa. Şonda öňçek cehennemden gapy açylýar diýe, gabryň içinde. Ho, lawurdap duran otlar, perişdeler ki, azap perişdeleri. Şolary görüp Allah tarapdan aýdylýar diýe, inälekem. Şi seň barjak ýeriňdi. Ýöne Allah senden rahmetini saldy, fazlyny saldy, sen nejat berdi we baglanýar jennetden gapy açylýar. Inälekem ta kyýamat çenli şo zat odam. Ama aňyrdan bir hur gyz gelýär diýýär adam. Şeýle bir awadan, oň gerdin boýnunda gerdenbent bar diýýär adam. Oň şeýle ýakynlaşak bolanda gerdenbent elinde gyrylýar diýýär. Gerdenbent gyrylýar, men näme ýygnaýly lan bolýar, ýygnasaň ýygnaýly. Şu ýygnamana durany ýygnap bolýança kyýamat bolýar diýýär. Şeýle wagt ýani sykylýar ýani Hudaýdan emrine ýani. Emma bir adam teleke bolsa, teleke bolsa şi öldüm hawa ruhy çykjak bolýar diýýär asmana. Allah Teala näme diýýär Kuranda? La tufattahu lahum abwabus sama asmanlaryň gapysy olara açylmaýar. Näme etjek? Gurup gurup mefeşi ete giberýär diýýär. Gitýär diýýär, ho ýeriň aşagynda Sijjin diýip bir ýer bar, şo tada teleke ruhlaryň saklanýan ýeri. Onuň şo tada ýaman-ýaman azaplary görüp, howf edip, gelip indi jesedi alyp barýarlar-da, şonda oň gelýär diýýär depeden. Bir şeýle bir gygyrýar diýýär. Pygamber Hudaý salam diýipdir, şony jylly eşidýär diýipdir bir-de heýwalla. Ynsan eşitse bihuş bolar, külen huşdan gider diýýär. Şeýle bir çygyrýar, nirä alyp barýaňyz, nirä alyp barýaňyz diýip. Ta ki gabra jaýlanýar, ruh tamaşadan öwrüp jesede giren şo, aňyrdan sorag jogaba Munker Nekir perişde gelýär, jogap hä, hä diýip dur diýýär ýöne. Men nebiýuk hä, hä diýip dur diýýär. La adri, bilemok. Adamlar bir zat diýýärdi. Ma dinuk, bilenak. Men nebiýuk bilenak. Men rabbuk bilenak. Oň şondan öwjek jennetden gapy açylýar diýenden görýäň, sen ştadan mährum bolduň. Nagadar şonda içiň ýanyp galar, he? Nämeden üçin satdyň dünýäni? Iki daýyga ýarym. Şu dünýede bir adam 100 ýyl ýaşasa bar, iki daýyga ýarym bolýar diýe, o dünýäň hesabyndan ha. Şu Allah Teala Kuranda näme diýýär? Inne ýewmen inde rabbike ke elfi senetin mimma ta'uddun diýýär. Siziň diýe, şu bir güni Hudaý Tealanyň ýanynda bir gün siziň müň ýylyňyz diýipdir-de. Biz ýa şu ýeriň ýüzünde müň ýyl ýaşasak, Hudaý Tealanyň ýanynda bir gün. Inne ýewmen inde rabbike ke elfi senetin mimma ta'uddun. Müň ýyl diýe. O 100 ýyl ýaşasaň müň. Iki daýga ýarym boý hesaplapdyrlar şindi. Iki daýga ýarymdan üçin külli dünýäňi, ahyratyňy berbat etdiň. Nämeden üçin? Hiç zatdan üçin. Halka at dakdyrjak ge. O beý diýe, palan diýen bolsa, elçek halkdan näme peýda bar saňa? Şu wagt şu wagt halk gudap berýän bolsa müşk şu bir. Nagyl suw puluny dökýän bolsa müşk her aýda gelip bilýän. Şu bir ýerde mi ýaşlaň şu gül obaň. Çörek puluny berýän bolsa müşk muny. Gäz puluny berýän bolsa müşk muny. Nagyl şu käde käde şaş goýýan müşk goşar. Şaşynda ýokdur ham Allah ony bilýän. Halkyň seň zeligiňde näme dehalaty bar sen şu halk halk halk. Tawuk guzajak bolanda käkelek käkelek käkeleýär bilýän guzajak bolanda. Bu da Hudaýa bende meni halkyllap halk halk halkda ne beýle bar? Oý özüň dogruly haçan öljeň belli däl. Babar şu gün mana şu wagtyň name göte şu gije maňa saňa hemmejigimiz ha. Näme erti edara falana barmaly. Ha hatarna hatarnaklaryna. O içerik gelende soramýar diýe kim ola, näme diýip geldiň? Oja gaw ýençýärli diýe, soram soraýarly diýe, näme üçin geldiň diýip diýe. Şol şu gije biz ýatarsyň. Şu taýda men şo hem gaty oýlanmaly. Şu zatlar Hudaý Taaladan dilemeli ýöne. Allah Taala howfy, Allah Taala muhabbeti öňde biri Ya Rabbi Allah, maňa öz howfuňdan berseň diýipdir. Da Hudaý Taala muň howfundan ýüregini oklap durasam. Tandyraklap oturan bolma bu da öýden çykyp bilmän. Ya Rabbi Allah ahyr diýipdir, tagatyma görä ber diýipdir diýýär-de. Hudaý tarapdan howf da bir tagat bolmasa, muhabbeti de tagat bolmasa adam jydyjak ýar ahym. Adam jydyjak ýaly ýani. Oň şo näme bir Hudaý Taaladan dilemek gerek ýani. Hop hem suratynda indi Allah teberek we taala bir gaida aýtýar, bir düzgün bar. Ýani jennete getirjek müň ýol şi, şundan başga ýol ýok. Ýekeje birçe ýol bar. O da näme? Sünneti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme tabi bolmaly. Sünnet diýeni külli zendigide da Üşür berme bolsun, zekat berme bolsun, namaz okyma bolsun, araza tutma bolsun, hijap bolsun, sakgal bolsun, jurbol bolsun, jynaza bolsun, ölä sadaka berme bolsun, gidiber-de, nike etme bolsun, salamlaşma bolsun. Ýagny, hemme şey 24 sagat biz sogap diýip bir zat gazanjak bolsak, ýekeje ýoly ki Allah Taala şony kabul etýän näme? Sünneti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme tabi bolmaklyk. Sünnete görä bolmasa Hudaý kabul etmeýär şony. Sadi rahmetullahi aleyh şony düşünipdir ya. Hilafe peygamber kesi reh gozid. Ki hergiz be menzel nekahed resid. Mependar Sadi ki rahe sefa tavandak cüz der peyi Mustafa. Hilafe peygamber kesi reh gozid. Peygamberin sünnetine ters bir adam yol tutunuyor özüne. Ki hergiz be menzel nekahed resid. Hiç yokta maksadı yetmirdi. Mependar Sadi ki rahe sefa Sadi muny oýlanma ki dogruçylyk ýol tabandak jüzler peýi Mustafa. Muhammed Mustafa aleyhisselam ýolundan başga hiç bir ýola oňa gidip bolmaz. Oň türkmenler näme diýýär bilýäň? Gyşyk ýük menzile ýetmez diýýär. Gyşyk ýük menzile ýetmez diýýär. Gyşyk ýük näme şol? Pygamberyň sünnetine ters gyşyk da hiç wagtda Marahim menzile barmaýar. Sadiya rasi kun der raftar ki hergiz bi menzil nereset kec raftar diýýär. Sadiya rasi kun der raftar dogrudyr Hudaýa da. Ki hergiz bi menzil nereset kec raftar. Bir adam gyşyk barýar, hiç wagtda maksadyna barmar. Şu dünýede rüswa etýärler rahim seni. Dogry gitmeseň bar, Allah sen şu dünýede rüswa etýär. Geň galma zat dämi öde? Ýaňky Molana Rumi rahmetullah bir beýt aýdýar, beýti ýadyma düşse. Näme diýýär? Karha ba halk ari jümle rast diýýär. Karha ba halk. Halka gerek galsa hew utandyramasyn, hew göramasyn, hew bir zat diýamasyn. Bir adam şo ýykylanda näme etýär bilýäňmi? Bir adam ýykylýar da, awalky edýän işi näme? Töweregiň gözi ýa bir gören näde? Utanjak adam. Halka ba Karha ba halk ary jümle rast. Millete gezek galsa at dakdyrjak ýerden, ýene bir zat etjek ýerden, saçyňy ýaglap, ýene bir zat edip, daşary çykyp, onyň at dakamasyn, muňa at dakamasyn. Karha ba halk ary jümle rast. Hile we tezwir ba hak keý rabas diýýär-de. Hudaý bilen ne sen ne yaparym diýýär, sen onda ýol oýnaýaň diýýär-de. Halka gezek galsa at dakdyrjak ýerden, Hudaýa gezek galsa ne yaparym sen ne ýol oýnaýaň diýýär, bilýäňmi? Olam şu taýdan Allah Taala sada bir düzgün işi. Ta kıyamet çedim düzgün işi. Kul aýt ey Muhammed Mustafa jedid diýersin işi. In kuntum tuhibbun Allah eger Allah Taala'ň gawarýan bolsaňyz fettebi'uni aýt ummatyňa men Muhammed Mustafa aleyhisselam yzyna düşsünler. Olam näme çekýär Allah? Yuhibbukum Allah. Allah Taala sizi gawarjak. Başa näme çekerler? Dogry sünnete durup bolýar hemme kamyl. Ve yagfir lekum zunubakum. Kutaýlamy da bagşlajak, kemçilikleri bagşlajak. Wallahu gafurur rahim. Sebebi nuzulunda gelýär. Ýehudiler de iddia edipdirler. Biz Allah Taalany gawur diýip. Ne yaparım gawur diýenler? Nahnu abnaullahi ve ahibbauhu diýipdirler. Sure Maidede gelýär. Biz Allah Taalanyň oglan uşagynyň menzilesinde diýipdirler. Oglan uşaň näme gawur diýär? Ve ahibbauhu Hudaýdan dostlary ýalak diýipdirler. Iddia edipdir biz Hudaýdan beter gawur diýip. Müşrikane Mekke'de oldy da şoparym. Peygamber Hudaýdan dinini getirende oldy özüne ähli dini millet bilýärler. Küllen Peygambere näme diýipdirler? Sabi diýipdirler şola. Peygambere bir din diýipdirler. Jedit ýol getiripdirler. Biz İbrahim Peygamberin ýolunda. Bu men peygamber diýip jedit ýol getirip diýipdirler. Sabi diýipdirler peygambere. Hem olaryň iddiasy bar, ki näme? Biz hem Allah'tan gawur diýýärler. Emma Allah Teala näme diýýär? Kul aýt ey Muhammed Mustafa in kuntum tuhibbun Allah eger Allah Teala gawurýan bolsaňyz fettebi'uni ummatyň aýt meni Muhammed Mustafa'nyň yzyna düşsünler. Odam yuhibbukum Allah Allah sizi gawurjak we ýagfir lekum zunubakum Allah sizi günäleriňizi bagşlajak. Wallahu gafurur rahim. Allah Teala gafur bagşanda rahim mehriban. Yzyna tehdit etýär ýani. Eger inkar ederseňiz Allah Taalanyň aýdanlaryny ýa pygamberiň aýdanlaryny, gol aýt eý Muhammed Musa ummatyňa ati Allah Allah Taalanyň aýdanyna görä boluň we ati we Rasul pygamberiň aýdanyna görä boluň. Fe in tawallu ýüze ursaňyz näme aýtjaksan aýt, sünnet näme diýip inkar etseň. Pygamber de özüne aýdypdyr diýseň. Fe in tawallaw fe innallaha la yuhibbul kafirin. Allah Taala kafirler gawurmaýar. Hudaý hakdan inkar eden adama sünneti näme diýip Hudaý Taala kafir diýipdir bilýän. Otam şu taýdan şu wagt şu mantygy türkmen salamynda bar-da, Kuranyýun diýerler özlerine bilýäňmi? Fakat biz Kurany kabul etýäs diýýärler. Sünnet, hadisi küllen münker. O şolara şu aýatlar bilen kafir diýdi. Şu şolarda iman ýok. Şonuň Hudaý Teala diýdi, "Kul atiullah" aýt şolara Allah Teala diýen ediň, we Resul pygamberini diýen ediň. Pygamber diýen ýerde hadislarda. Fe in tawallu ýüze ursaňyz, fe innallaha la yuhibbul kafirin. Allah Teala kafirleri gowurmaýar. Şolara näme diýip aýtdy? Kafir diýip aýtdy, bilýän. Bir gün şonuň biri geldi, dogry şada oturdy gel. Dogry şada, şada, daşda da şada. Şada oturan elde sen näme sesim diýip ses otyr da. Ses diýip ses etsin. Eýräk bir sapar şu täze kümüşe gelen wagtymyz on beýle şeýle mulagata gitýärdik da. On meni mulagat alyp barýan oglan Amanlahun bir ýere barýas biz diýdi. Hawa. Onda diýdi şol barsak sesini diýip setýärler diýdi. Men diýip ses etdim. Bu näme muşkil bar? Bunda basyr gurumyz bar näme? Ses diýip setdiler. Oha bardyk gürrüň etdik ondan mundan beýlen şeýlen ahyryny basyldylar bular. Gazy basyljak ýer, içine hak düşünjek bolýarlar da bar, basylmajak bolýarlar da bar. Om ahyr biri ýaňky zepde halyň urdy da öz ýanyna. Ama Allahun seni diýip tutdy diýdi. Meni filmerde aýdy da dost diýdim. Filmerde aýdyň da näme? Basyrgyldadymyz bar biziň siz ses diýip dedeňde. Gije günde aýtdy otam bir näme näme. Basyrgyldat bar men ortada näme. Ohm şonda ýagşy tak gelip oturdy bilýäňmi? Ohm men oňa diýdim-de bir sorag diýdim. 54 ýa 55-nji aýat Sure-i Nurda Allah Taala bir beren wädesi bar. Kime? Hakyky imanly adamlara. Näme wada beripdir? Ýeriň ýüzünde şolary musulmançylyga başlyk etjek diýipdir-de. Wa'adallahu allazina amanu minkum we amilus salihat. Allah Taala wada berdi sizlerden iman getirip amaly salih eden adamlara näme näme wada? La yestahlifannahum fil ard ýeriň ýüzünde şolary halife etjek. Külli ummet islama başlyk boljaklar. Kema istahlafellezine min qablihim. Geçenkileň şubar bolşy ýaly, sizi de Hudaý taşan halife ýer zemin etjek, ýani ýeriň ýüzünde gudrat berjek. Bütün külli küre zemine yslam bilen hökm etjekler ýani. Ki geçen ummatlarda hem hamana Farugyň wagtynda biz gördük çetini. Hawa ondan sonra Hazreti Osman, Hazreti Ali, Umar bin Abdülaziz rahmetullah gaýdar bäri Seljugyla, Gaznewile, Şoňa mäli Osmanyla, ha, şo sonra Eýýubyla, şularyň hemmesine Hudaý Taala ýeriň ýüzünde bütün kafirlere garşy hökümet berdi. Men diýdim, şularyň hemmesi Kuran sünnet diýip geçipdirler diýdim. Çünki ýaňky hadys inkar etýär da. Men diýdim, Hudaý Taala şo Kuranda 54-nji aýat, 55-nji aýat Sure-i Nurda wada beripdir ki, iman, amal dogry adamlara Hudaý Taala ýeriň ýüzünde hökümet berjek diýipdir. Ýöne bir çetjagazda ha. Bütün ummeti islama baş etjek. La yestahlifennahum fil ard geligilda. Malahim. Saňa diýsem malahim fil Amerika ýa fil, fil Çiniň gürrüňde ýeriň ýüzünde halife etjek diýipdir. Men ýa ummeti islamyň başlyklary şula. Siziň eger diniňiz, imanyňyz dogry bolsa, Hudaý Teala şu wagt üçin size näçe hökümet berdi diýdim da aňa. Dym-dyrs oty. Asan hökümet ýok şolara şu wagt çenli. Yani şolara ýalandan hökümet hem ýetmepdir yani. Bir çetine de hökümet beren zat ýok Hudaý Teala şolara. O zaman indi wada musulman oldum. Ştada gürrüň şişi mowzu beter ähmiýeti kän. Eger Hudaý Teala'dan gowy görýän bolsaň, iddiaý muhabbetiň ma şu sünnete mutabyk bolmaklyk. Allah Teala Kur'anda şuny inçeme özi aýdypdyr. Kur'anda ne kadar kepli bar, Allah bileje bileje getirýär. E sünnete mutabyk bolmaly, ýöne fark edýär, pygamber tabşyran mukadyýeti, ýöne hem ince aýdylaýar. Allah Teala Kur'anda inçeme açyklap aýdypdyr. Näme diýýär? Awal başda Sure Bakara 279-njy aýat. Ribaň haramlygy belli boldy. Eger el çekmeseňiz, fe illem tef'alu, eger ribadan el çekmeseňiz, persentden el çekmeseňiz, fe'zenu bi harbin minallahi we rasuli. Allah bilen pygamberiň jeňine amada boluň. Göze Allah Taala bilen öz pygamberiň adyny bile getirýär şularda. Bileje bileje getirýär Kuranda. Ýa näme eken? Wa atiullaha we rasulahu. Allah Taalanyň diýenini ediň, pygamberiň diýenini ediň. Näme borum? In kuntum mu'minin. Eger imanyňyz bar bolsa. Imanly bolsaňyz Allah bilen pygamberiň diýenini ediň diýipdir. Ýa ýene gelýär sure Nisa 13-nji aýatynda: "Wa men yuti'illaha we rasulahu." Her kim Allah bilen pygamberiň diýenini etse, näme etjek ýa Allah? Yudkhilhu jannatin tejri. Şol jennete saljak ki, aşagyndan akarlar akyp barýar. Näçe gün ýa Allah? Halidine fiha. Hemişeki. Näme, näme hakynda? Yuti'illaha we rasulahu. Allah Teala bilen pygamberi Allah Teala bile getirýär. Şeýle muhim mesele şu ýa. Ýa ine kim? Allah Teala näme diýýär? Atiullaha we rasulahu Allah bilen pygamberiň diýenini ediň. We la tawallu anhu we entum tesmaun. Bilip durun ne ýere bolýarsyňyz diýýär. We la takunu kallazina qalu sami'na ol adamlar ýalak bolmaň ki eşitdik diýip aýtýarlar. We hum la yesmun eşiden akly ýok diýýär. Düşündik diýip durun düşünen akly ýok diýýär. Düşünen burasy etmeli şeýle. Şola ýalak bolmaň. O çypar inçeme aýat bar Kuranda. Istecibu lillahi we lirrasul. Istijabat Allah Teala'nın aýdanyna görä boluň, pygamberiň aýdanyna görä boluň. We men ya'sillaha we rasulahu. Her kim Allah bilen pygambere nafermany etse, o da Allah Teala gapdalynda pygamberiň adyny getirýär. We men yahruj min beýtihi. Her kim öýünden çyksa, muhajiren ilallahi we rasulihi diýär. Allah Teala pygamberden ýaňa hijret etse diýär. We men yekfur billahi we malaikatihi we kutubihi we rusulihi. Allah Teala kafir, perişdelere kafir, kitaplara kafir, pygamberlere kafir. Allah Teala şuny bile getirýär. Şu kadar täkit nämeden çürümek? Indi hemme täkit bar. Şu kadar Allah Teala öz adyny bilece getiripdir. La ilahe illallah diýen peýdasy ýok Muhammed Resulullah diýmese. Ýarym bile peýdasy ýok. Ikiden bileje bolmaz. O şun gürrüň şun üstüne göde şu Kur'any Allah teberek we taala indiripdir kime? Pygamberimize. Awwal başdan Kur'an kim düşünipdir? Pygamberimiz. Awwal başdan Kur'any kim amal etdir? Pygamberimiz. Kur'any düşünmek, Kur'ana amal etmeklik awal doguş pygambere görä bolmaly. Ýogsam kabul däl. Inçe hadyslarda gelýär-de. Men kale fil Kur'an bi re'yihi. Her kim Kur'an hakynda bir tefsiri özünden aýtsa. Fe asaba, dogry da aýtsa ýalňyş diýipdir pygamberimiz. Şu aňyrda ylym bar, ylymdan peýrewi etmän ýöne öz aklyndan gidipdir bilýäňmi? Men kale fil Kur'an bi re'yihi. Men fessere Kur'an bi re'yihi. Her kim Kur'any öz raýyny tefsir etse, fakat kefere kafir diýipdir Hudaý saklasyn. Men kale fil Kur'an bi ra'yihi. Her kim bir Kur'an hakynda bir kep kepleýär. Hem Peygamber Hudaý näme diýýär? Fel yu'id wuduhu gidip täzesin täzelesin diýipdir. Muhtelif elfazda şu geligli ki biz Kur'any Allah Taalanyň pak kelamyny peygamberimize görä düşünmeli. Ýogsam ýarym lira peýda ýok. Hop geň galmada o-da. Şu ummatda inem ihtilaf bar. Ihtilaf näme üstüne? Beş wagt namaz farz. Bir şoň ihtilaf barmy? Haja gitmeklik farz. Umra gitmeklik sünnet. Nika etmeklik gerek. Ölä sadaka bermeli. Hijap gawda. Sakgal goýmaly. Gidiber daha. Üşür bermeli. Zekat bermeli. Şu hemme şu arada gürrüňiň dawasy nämä görä? Muhammed Resulullah görä bolmalymy ýa bolmaly däl? Dawa şuň üstüne. Şu, asly gürrüň şuň üstüne. Şuna rowaýatda gelýär. Kunna julusen inde Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sahaba diýär. Peygamber aleyhisselam ýanynda tuýduk diýär. Fakat hattan hakada amamahu. Bir şeýle hat çekdi diýär öz öňünde Peygamber aleyhisselam. Hat çekdi diýär. Fakala hada sebilullah. Şu Allah Taalanyň ýolşy diýipdir. Ve hattayn an yeminihi ve hattayn an şimalihi. Onda gap sag tarapdan iki däne hat, sol tarapdan iki däne hat çekdi diýip. Fakala hada subul şeytan. Bu sag tarapdaky iki däne bu gapdalda bula şeytanyň ýollary diýdi. Soňra aýtdy, "Summa ala kulli sebilin şeytanun yed'u lehu." Ol ýollaryň her haýsynda bir şeýtan bar, ynsanyň ýazyllardan şoňa garşy çagyrýar diýdi. Summa yed'u yedahu fil hatil aswad. Hom elini niýe şu orta hata goýdy? Ýa onda başga şeýle bir hat çekdi da. Gapdaldan iki hat, bu gapdaldan iki hat, ortada haty elini goýdy diýe. Om aýtsynmy tela hadil aýa. Şu aýaty Kur'an ma Sure En'am 153-nji aýatynda şu Peygamberimiz şu aýaty okydy diýe. Ve enne hada sirati mustaqima. Şu inädeki meň dogry ýolum şu diýdi. Fettebi'uhu şoňa taby boluň. Ve la tettebi'us subul. Benim sünnetimden başga ýola taby bolmaň. Näme bolar? Feteferraka bikum an sabilihi. Şeytan sizi öz Rabbiňiziň ýolundan, sünnet ýolundan, pygamberiň sünnetinden sizi azdyrar. Zalikum wassakum bihi. Hudaý näme diýýär? Şu bize tabşyran zadymyz diýýär-de. La'allakum tettekun. Belki siz muttaki boladyňyz diýýär. Ýani göze ýol, ýani orta ýol bar, pygamberimiziň ýoly, sag solunda hat bar, başy ýolda bar. Pygamber Hudaý näme näme diýýär? Ala kulli sebilin şeytan. Her gaýsynyň bir şeytan bar. Ýa ynsanyň şeytany, ýa şeytanyň malakym şeytanlaryndan. Ýed'u lahu şoňa garşy çagyrýar diýýär. Oňşa taýdan bar biz zindigimizde dogry sünnete görä bolmaklygy alada etmeli. Ýogsam her gaýsynda şeýtan otyr şoň. Pygamber sünneti näme ştada? Sünnet näme? Sünnet nämeligini biljek bolsaň sadaja ýol. Hanefi mezhep fukara we näme diýip durşuňa? Şoň hakynda mezhepde näme fetwa bar? Şu maňa saňa şu günki sünnet şu. Mezhepde ýalňyş fetwalar-da bolýar, olar kenara goýulýar-da. Fetwa berilen kowulda bolýar. Şu maňa saňa sünnet şu. Hemme zatda şony gözlemeli. Umta geň galma zat. Jabir radiyallahu anhu diýýär, Sad bin Wekkas radiyallahu anhu juma güni bir adam juma güni hutba okylyp durka kepläpdir. Bir gürrüň beren bolmaly, bir at diýen bolmaly gapdalyndaky. Sad radiyallahu anhu juma güni ýaňky adam hutba hutbany tökenden soňram ýaňky adama öwrülaka näme diýdi? La jumate leke diýipdir. Seňe namazyň kabul däl diýipdir. Sen güni jumaň dogry däl diýipdir oňa. Pygamber Hudaýdan hutba okyp otyr. Hutba okyp durka näme keplemeklik haram. Güni keplemeli däl. Ýa salawat bermeli däl, namaz okamaly däl, zikr etmeli, hutba gulak asmaly. Hatda şol Pygamberimiz salawat beriň diýer ahy. Şony ýürekden aýtmak gawy. Diliňde şo zady salawat ijada bar, şony ýürekden aýtmaklyk gawy. Ondan Sad radiyallahu anhu bir jumada keplände la jumata lek. Sen juman dogry däl diýipdir. Kül namazyňy sen okymadyk ýalak. Oňa kadam gelýär Pygamber Muhammedem ýanynda. Sad radiyallahu anhu ulakan adam, batyr adam, oňa bir zat diýip de boljak ýa. Oňa kadam gelýär Pygamber Muhammedem ýa Resulullah şeýle şeýle, inne Sa'dan qala li la jumata lek. Sa'd maňa şeýle diýdi, sen külen jumaň ýok, juma okymadyň diýip aýtdy diýýär. Pygamber Muhammed Sa'd çagyrdy, lime ýa Sa'd näme diýdiň diýipdir. Onda ýa Resulullah innehu tekelleme we ente tahtubu diýipdir. Sen hutba okypdyň, bu da kepledi. Pygamber Muhammed näme diýdi? Kale sadaka Sa'dun diýipdir. Dogry aýtýar diýipdir. Oňa ol sünnet diýerler şi. Ýani namazyň içinde bir hylap sünnet etýärsiň, külli namazyň we selam bolýar. Haman sen namaza teşehhud okymaklyk sünnetde geregilla. Alham okymaklyk sünnetde geregli. Sen şu alhamy okymada namazda. Ýa sen alhamy iki oky. Namazyň haýsy bir ýerini üýtget. Şol ybadaty Hudaý Teala kabul etmeýär. Oňa Allah Teala şoň Kuranda açyklap aýdypdyr. Ya eyyuhellezine amanu eý iman getiren adamlar etiullah Allah Teala'nyň diýenini ediň we etiur rasul pygamberiň diýenini ediň. Toram we la tubtilu a'malakum amallaryňyzy batyl etmäň diýýär. Ýöne şu etýän sogap diýip duran zadyň Allah Tagalaň aýdany bilen pygamberiň sünnetine görä bolmasa, şonda sogap ýok. Ve la tubtilu a'malakum amallaryňyzy batyl etmäň diýýär. Onda şu taýdan şu tamam zindigimizde biz sünnetleri yzarlap durmaly ki, mabada sünnete ters gidamaý diýýär. Ibn Abbas radıyallahu anhuma Peygamber Aleyhisselam aýtdy diýýär, Men amile lillah fil jamaa. Bir adam ma öz tek başyna kellesini bir aýdanak. Şerigat ugrunda ähli sünnet we cemaatyň tertibinde bir däne sogaby iş etýär. Hudaý diýip edipdir. Fe asabe dogry da edipdir. Takabbalallahu minhu. Allah şony kabul eder diýipdir. Şon öz başyna eden zady ýok. Ähli ol jemaatyň jemaatynda bir zat sogap diýip etýär, etýän işi Kuran sünnete görä hawa, Hudaý sen kabul etýär. We in ahta diýipdir. Eger hata bolsa gafarallahu lahu Allah şony bagyşlar diýipdir. Şo näme diýip? Kuran sünnete mutabyk amal etmekligiň ugrunda. Emma we men amile lillah fil farka. Bir adam ma amal etýär, küllen ähli ol jemaat tertibinde de öz kellesine görä bir ýol düzüpdir. Fe in asabe dogry da bolsa lem yakbalallahu. Allah şony kabul etmez diýipdir. Dogry da bolsa. Şo näme diýip? Şerigata görä-de, sünnete görä-de, we in ahta näme? Hata etse näme diýipdir? Jaý jähennem diýipdir Hudaý hakdan. Onda şu taýdan etýän ämallarymyzda, indi bäzi bir sorag bolýar da, hop Hanefi mezhep Imam Azam eger masummy? Ýok, masum däl. Imam Azam hata etmeýär, hata etýär. Ony näme Hanefi Hanefi mezhepde tutapdyryň diýýär. Wede Hanefi mezhepde aňda bir imam otyr. Kuran sünnete görä. Ymam Azam hata eden ýerini soňram şägirtler hata ýerde goýmapdyrlar ki, hatany tesih edipdirler. Feriden hata bolan bolsun agajan. Dört mezhebiň içinde şuň her gaýsynyň özüne görä delilleri bar. Biziň dördüsi dogry diýilýär-de, ýöne biziň öz nezerimizde biziňki dogrurak diýilýär. Hemme kabul edilýär. Feriden diýeli ki, mezhepde bir zat hatamyşdyk. Şunda näme etmeli? Peygamber Muhammed hadisi var. El hakimu mujtehid adam ijtihad etýär. Dogry bolsa iki sogap, ýalňyş bolsa bir sogap diýipdir. Bize günäsi ýok şoň. Sebäbi mezhep başyň ýerine düşýäň, mezhep bonýat bilen gitýärsiň. Ferden sünnetde ýalňyşlykdan bolsa, ýene-de maňa saňa günäsi ýok. Şo nädip biz ymamyň ýerine düşüpdir, başlygyň ýerine düşüpdir, alymyň ýerine düşüpdir ýani. O bäzende diýilýär-de bilýäňmi? Mezhebe durmak meger sahabalaryň arasynda barmy diýýär-de. Açyk bar ýani. Sahabalaryň arasynda bir mezhebe durmak barmyşdyr. Medinäň muftisi Zeyd ibn Sabit, Mekgäň muftisi Hazreti Ibn Abbas radiyallahu anh. Om ähli Medine Medine Mekgä gelýärler haj etmäne, Hazreti Zeyd gelmäpdir şo ýyl. Om bir mesele piş gelýär. Bir mesele piş gelende baryp muny Zeyd Hazreti Ibn Abbasdan sorapdyrlar. O da fetwa beripdir, şeýle şeýle bolýar diýipdir. Otam bula awwal Hazreti Zeýdden eşiden gürrüňleri bar. La neda'u kawly Zeýdin. Biz Hazreti Zeýdiň aýdan fetwasyny seň aýdan üçin kenara goýmaýas diýýärler. Hazreti Zeýd beýle fetwa berdi. We de biriniň etimatlary bar, muňa görä kärräk. Bu da pygamberiň sahabasy, o da pygamberiň sahabasy. Biz oňa etimadymyz kän diýýär. Şeýlemi onda? O da hiç zat diýmäpdir. Ähli Medine şu zada we bir mezhebe durma diýýärler şi, bir ymamyň kefine etimat edip, şoň ugruna gitmeklige diýdi. Bir mezhebe durmak da Sahih Buhari'de gelýär şu hadisin özü. Başga ýerde de ýani. Şu sahabalaryň arasynda barmyş eken. Ondan sonra ähli Medine gitýärler, Mekke haç tökenden sonra beýlek barýarlar. Hazreti Zeýde şeýle şeýle bir gürrüň bar. Falan mesele piş geldi. Biz Hazreti Abdul ibn Abbasdan soradyk. O başga fetwa berdi. Başga hadis aýtdy şeýlemi hawa. Bize sen aýdan görä etdik diýerler. Ondan sonra Hazreti Zeýd tahkik etýär. Bolsa Ibn Abbasyň dogrumyşdyk fetwasyndan ruju etýär. Haka ýetmese oň ýanynda bir delil barmyşdyk da. Oň ýanynda bir delil barmyşdyk. Ýene bir bäs elmi aýdyp bereýin. Bir wagtda pygamberiň hadysy bar diýildi bize. Pygamberiň hadysy bir zat diýipdir, sahaba başga bir zat etýär. Näme etmeli? Hanefi mezhepde sahabaň diýen edilýär. Pygamberiň hadysyny kenara goýulýar. O näzire? Pygamberden demege sahaba göňe çykdymy? Ýok, gürrüň oňa däl. Şu pygamberiň sahabasy Pygamberimiziň özi şi Eshabi ken-nujum, meň ýaranlarym ýyldyz ýalak diýipdir. Şu pygamberi gören, pygambere ters gitjek adam däl. Meger-de bolsa pygamberden biraz görendir ki, pygambere ters edendir diýdi. Hiç zat ýok, pygamber ters gitjekmi näme? Hudaý sen men razy diýip duran jemaati. Ittifaga bir mowzu peş gelýär. Mekgede Hazreti Urwa bilen Ibn Abbasyň arasynda gürrüň bolýar. Ibn Abbas diýýär bir adam diýýär, tawaf etdim hawa. Tawaf eden soňra haçda diýýär, Ihramdan çykyp çykamaly diýýär. Hazreti Urwa da alym adam. Alym o da. Oňa o diýýär, sen fetwa berýäň diýýär. Men Hazreti Omar bilen Hazreti Siddigy gördüm. Sen fetwaňa ters fetwa berýär diýýär. Ibn Abbas diýipdir, Allah seni hidaýat etsin diýipdir. Men pygamberiň hadysyny aýtýan diýipdir. Sen Hazreti Omar bilen Ebu Bekr diýip aýtýan diýipdir. Hazreti Urwa näme diýdi? Meger-de bolsa şolar bir zat bilýändir, sen bilýän nädersiň diýipdir şo. Şonda Ibn Abbas durdy diýýär şonda. O bir pygamber bilen bile gelen adam. Pygamber bile bolan adam. Hop tarawih var 8 rekat mı 11 rekat mı 13 rekat mı gürrüň bar. Hop Hazreti Omar'ın wagtynda 20 rekat icma edipdirler. Hazreti Osman'ın Hazreti kullu ummet 20 rekat okyp gelip geldi tarawih. Sen gelip barýaň kümüşýän bir çetinde 8 rekat okaýaň. Hop hadis ram hadisi kimin inkary bar? Sen meger hadisi sahabalardan kabul edýäňmi? O da Hulafay Raşidin. Esen aňa Peygamber aleyhim 12 rekat diýen bolsun. Hulafay Raşidin de diýen diýipdir da. Aleykum bi sünneti we sünneti Hulafay Raşidin diýipdir da. Şonda diýen diýipdir da. Şoň öz şerigat diýen bir da. Onça goýan hareketden çykdym. Şu forum ýani cemaatdan çykmaly däl. Eger biz ehli sünnet cemaatyň tertibinde bolsak, fetwamyzy ulama-i mu'temetden sorsak, eger ehýanan hata da bolsa, Allah tebarek we taala şoňa bir sogap berjek adyndan ýani. O da ýene de bir ýaman agyr gürrüň gelýär. Ki Hazreti Aýşe radıyallahu anha den rivayet ba an Umar Hazreti Umar radıyallahu anhu diye Peygamber Aleyhisselam diye Hazreti Ayşe aýtdy diye. Sure-i En'amda 159. ayette bir ayet diye. İnnellezine ferraku dinahum olar iki dinlerini bölek bölek etdiler. Bir tane bir nokta var mı aýdaýyn. Dört mezhep etdiňiz diýýär da, bölek bölek etdiňiz din diýýär. O dinimiz bir baba. Mesaili furuide mezhep bar. Bu dini bölek bölek edemizok. Dinimiz İslam, kitabymyz Kur'an, Muhammed Aleyhisselam peygamberimiz innellezine farraku dinahum diýip, bak dini bölek bölek etdi diýip, şuny biziň üstümize ýükleýärler da. Farraku dinahum diýipdir. Dini bölek bölek etdiler. Bu dini bölek bölek etdik. Bu dinimiz bir. Bu mesaili furuide tebabıtray bar. İnnellezine ferraku dinahum olar iki dinlerini bölek bölek etdiler. Ve kanu şi'a guruh guruh boldular. Leste minhum fi şey. Ey Muhammed Mustafa sen olar bilen işin yok. Hudaý salyk olaryň işi. Bagşlasa bagşla ama näme etse amady. İnnemâ emruhum ilallah bişek olaryň işleri Hudaýa tabşyrykly. Summe yunebbiuhum bima kanu yef'alun. İlalekim Allah Teala habar berjek kıyamet bolanda eden işlerine diye. Hazreti Aýşe ştada şul farraku dinahum dinlerini bölek bölek etdi kim? Hum ashabul bid'a vel ahwa diýipdir. Ähli bidgat şu diýýär, bilýär. Şu bidgat diýerleri dini üýtgetmeklik. Bidgat diýerleri pygamberimiziň getiren ýoluny üýtgetmeklik. Sonra näme diýýär? Inne likulli zembin tawba diýipdir. Her bir günä tawba diýipdir. Illa ashabul bid'a diýip. Meger ähli bidgata diýipdir, Leýset lehum toba diýipdir. Pygamberimiz gepde, şolar üçin toba ýok diýýär. Hum minni bera, şolar menden bizar, men olardan bizar diýip. Geň galmalar. Ýa şuň şoň pikir edip durdum-da, Hudaý siz zehnime salýar, men ne geň galmaly zat, näme geň galmaly? Pygamberimiz günahany kebire murtekep bolup, rasa sag-aman iman bilen aşan, aşan adamlar bar. Näme diýýär? Şefaati li ehlil kebaire min ummeti diýýär. Meni Muhammed Mustafa şefaati meň ummatymdan günah kebire murtekep bolup imanly gidenler bar, şolaňky diýipdir. Emma ehli bidgaty men şefaat etjek diýýär. Meň şefaatym bidgat ehline ýetmeýär diýýär. Sahih Buharyda hadys gelýär. Şu Pygamber aleyhisselam şondan bir sowal ýaranlaryny cehenneme agşy alyp barýar hala, o sahabi, o sahabi diýip öňünden çykýar-da. Ýa Rabbi ýaly bilmeň ýaran çykdym, bular nirä alyp barýarlar? Şonda Hudaý Taala tarapdan pygamberine aýtjak ki, şeýle şeýle sen bilmeýärsiň bula senden sonra näme etdiler? Näme etdiler? Seň sünnetiňi üýtgetdiler diýip aýtjak diýýär. Şeýlem hawa, pygamberimiz şonda näme diýýär? Sohkan limen gaýýara ba'di diýipdir. Daş bolsun ol adamlar ki menden soňra meň ýolumy üýtgetdiler diýýär. Sünnetimi üýtgetdiler diýýär, bilýäňmi? Oň şu taýdan aýtjak bolýanym şu sünnetlere gaty gaýym durmaklyk gerek ýani. Açyk näme diýdi? Likulli zembin tawbe, her günä toba bar, illa ashabul bid'a. Ähli bidgada toba ýok. Näme diýip? Sogap diýip etýär, haçan toba etjek o? Hatda riwaýatlarda gelir, bäzi ulamalar aýdypdyr, şeýtan on näne zyna narahat bolan, narahat narahat bolşy bir bedgada hoş bolşy bilen deň gelenak diýýär. Ýani bir adam bir däne bedgat etse, bir adamda bir ýerde on nefer zyna etdi nauz billah. Şoň hoşlugy az diýýär. Şu bir bedgada hoş diýýär şo. On däne zynadan beter diýýär. Näme diýip, olar günäni bilip durlar. Mubtela bolup durlar, günäni bilip durlar. Wyždanyny narahat umumen. Emma bi ýok, biz sogap diýip etýär, haçan toba etjek şo? Hiç wagtda toba edenak. Şu taýdan aýtjak bolýanym, şuň hakyny beter gaýym bolmaly. Hazreti Fuzeýl radiyallahu anhu Fuzeýl ibn Aýaz rahmetullahi aleyh dastan beter jalypdyr bunu okysaňyz. Gelip berme gulduryň bermişdik beter. Lap men diýip bereniň biri. Oňam şondan bir gün bir ýerden geçip barýarka Kuranyň sesini eşidýär ýaňky. Kuranyň sesini eşidýär, oň diwara münýär otam. Şimdi bitir owadan okyp duran bu da Arap. Kuran düşünýär. Oňam şonda ýaňky tarap Kuran okaýar. Her aýaty bir ýadyma düşse, Hawa, ki en tahşa kulubuhum li zikrillah. Gelmedimi ol bir wagty ki imanly adamlaryň ýürekleri Allah Taala'dan gorksun diýýär-de. Şonda şonda gorkup barşyna diwardan güpbüläp ýykylyp durup geldi ýa Rabbi Allah diýip. Soňam şeýle bir toba etýär. Şu bir ulakan alym bolýar. Näme diýýär bolýar? Bu aglap oturmyş oturmyş. Mä ýubkike diýipdir biri. Näme aglatýar sen diýipdir. Ahafa yekun Allahu minkum. Ahafa en yekune Men gorkýan ki, Allah Taalaň şu men bizar diýip aýdan adamlar bar. Şolardan bolmaklykdan gorkýan diýýär. Nirde? Ine kim ýaňky okaýan aýatym 159-njy aýat, Sure-i Tawbada Allah tebarek we taala şu dinini bölek-bölek edip bidgatlara mubtala bolan adam Hudaý Taala pygamberine leste minhum fi şeý. Seni Muhammed Mustafa hiç işiň bolmasyn. Ola Hudaýa tabşyrylan diýipdi. Fa ahafu an la yekun Allah minna fi şeý. Men şundan gorkýan ki, Hudaý sen biz bilen öz halymda goýan bolamasyn diýip, şondan gorkýan diýýär. Diýýär. Hazreti Ebu Hureyre näme diýipdir? Nezelet hâzihi aýe fi hâzihil umme. Şu ummatyň hakynda şu aýat indigdi diýýär. Onuň şu aýtjak bolýanym, biz ertir inşallah ýygy bolar. In hemme tabşyryglar bar, nämeden çenli sünnete. Sünnete ykrar etmejek-de bolsaň ýaňky aýdanym, Hanefi mezhep maňa saňa Kuran sünneti şu elekden geçirip beripdirler, şondan çykmaly diýip sorap durmaly, idäp durmaly, ine şoň bereketine dünýä ahyretimiz abat bolar. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.